Salam, men adım Erkin. Şu gün men size Taxtabazar we Guşga syýahatym gürrüň bermek isleýän. Her şäherde bir günden boldum, ýöne ýygynan täsirlerim köp boldy. Taxtabazarda güläliklerden doly baýraklary görmek istedim, ýöne yerli ilat bir hepde munan gülleriň mewsimiň gutorandygyny aýtdylar. Soňa derek Ýekowok diýen ýerine bardym. Ýekowok TV-wok däl, ony adamlar takminan 1500-2000 ýylmynyň emel döretdirler. Onuň adyndan belli bolşy ýaly bir ýerelgesi bar we Murgap deriýasyndan 150 metr ýokarlykda ýerleşýär. Ýekowok näçe gat bolanlygy belli däl, häzir hem gazy wagtdaşy işler geçirler, ýöne şu wagt syýahatçylar 2 gatyň otoglaryny görebilýär. Otoglarda maşga gowaň içinde azyk ambarlar hemem maliýataklara çenli bolupdyr. Umuman Taxtabazarda gezelenje edip ondan soň Guşga tarap ýola düşdüm. Guşguda 20-nji asyryň başynda Russiýa imperiýasynyň Ingnorton okadyna ýerleşen we Romanov dinastiýasynyň 300 ýyllygyna hem-de demir ýol gurulşynyň tamamlanmagyna bagyşlanyp haç dikilipdir. Telefonum zarardy, ölen soň kempinge geldim. Ştaýda ahranlar kofeçik berdiler. Telefonumu zararda koydum. Şu adam Bagdala var yani. Bagdala'da ýöräkde daýmasam 1,5 saat. Tiýahatda köplenç planlaşdyranlaryňdan tersine zatlar bolýar. Emma hut şol garaşylmadyk pursatlar tiýahaty has da jany we ýatdan çykmajak edýär. Janyňyz sag bolsun.